halk ıqbalyn ýazlandyran arka dağlı watandyr o wadlar faadlaşdyran arka dağlı watandyr ýagşysyna ýagşy diýen bagşysyna bagşy diýen halkyn bagta besläp söýen arka dağlı watandyr gyýys çykaryp ýa oglaýar desserhana baryn oýar dutar gyjaga jan koýar arka dağlı watandyr zer gadyryn zergär biler sahna çyn bagşy geler arka dağlı ýyl bilen o wadlar faadlaşanna. Assalamu alaykum hormatly tomaşaçylar, kadrly aýdymsat söýüjler we dinleýijiler. Biz gepleşmeden başynda o wadlarmyzy durmuşymy faadlaşdyran türkmen halkynyň ykbalyny ýagtylandyran halipa arkadağymyda hakyň halany halkymyzyň hormatly ýyl ýaşul saýlany halipa arkadağymyda gepleşmeden başynda ak ýüregimizden alkyş aýdýar. Edid arkadağymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Gahrman arkadağymyzyň dünýäni soluk, dünýä görellik alyp barýan beýgi işleri elmydamy uly rowaşlyklara wetsensin. Edid arkadağymyzyň saýasynda bagtyar türkmen halkymyza Türkmenistan parahatçylyk we ynanşmagyň watany bilen ajaýyp ýylmyzda gowy günlerden, toýly günlerden, bagtly günlerden ýetirsin. Näme ýyleşler hormatly tomaşaçylar, şeýle ýagşy arzuwlar bilen Gahrman arkadağymyzyň tagallasy bilen açylan türkmen we tele ýaýlymyzyň şeýle de Edid arkadağymyzyň saýasynda Aziýanyň merjeni, aşyklar şäheri, Ak şäherimiz Aşgabatyň gözelligine, görküne gör goşup oturan Aşgabat Medeni Din Jaş Merkezi bilen biletli taýýarlap her hepdäniň ýegişenme güni size hödürleýän o wadlar faadlaşan natly gepleşigimiz bugün ýaýlyma çykdy. Gepleşigimiziň dowamyna da halipa bagşylarymyzyň ýerine ýetirmegine o wadan aýdymlary, gydykly, manyly, ünne terbiýe berse ähäňdäki söhbetleri size ýetirer. Şoň üçin türkmen we tele ýaýlymyna o wadlar faadlaşan natly gepleşigimizde tomaşa etmekligiňizde dowam edin. Näme ýyleşler hormatly tomaşaçylar, şeýle ýaşy arzuwlar bilen gepleşigimizde siz üçin ajaýyp aýdymlar ýerine ýetirip berjek halipa bagşylarymyzy atlandyryp olar sahnamyza çağırmadan öňürti bugün bir näçe sadurallaryna usatlyk bilen sadanlarlyk etjek. Bir näçe halipa sadanlarymyz, sadana dostlarymyz bugün gepleşigimizde studiýamyzda olar bilen sizi tanış etmek isleýän bir näçe halipalarymyz bilen döwürdeş bolup türkmen toýlaryny hyzmat eden bir näçe şägirdler halipasy Türkmenistanyň halk artisti Hakberdi Allahamradow bugün gepleşigimizde akordeon saduralyny halipa sadanlarymyzyň biri Nazar Baýnadarow şeýle de mandolin saduralyny halipa bagşylarymyzyň ýerine ýetirip berjek. Owadan aýdymlaryna sadanlarlyk etjek ýene bir halipa sadanlarymyzyň biri Bäşim Täjimow şeýle de bir näçe owadan aýdymlaryň awtorlary halipa sadanyny berdim ratjanlyp şeýle de biziň meşhur döwürdeş sadanlarymyzyň biri Perwan Hojanyýazow bugün gepleşigimizde halipa ýigitler biz gepleşigimizde hoş gördük diýär. Näme ýyleşler hormatly tomaşaçylar, gepleşigimizden bugün sanyna görýänsiňiz bir näçe sadurallar bar. Şu sadurallaryň süýji o wady bilen bagşylarymyzyň o wadlary faadlaşyp size gepleşigimizden bugün sanyny bilen bir näçe aýdymlar ýetirers. Ol aýdymlar ýerine ýetirip bermek üçin bolsa arkadağymyzyň saýasynda Gahrman arkadağly watanyny Türkmenistanyň halk artisti diýen hormatly adyň eýeleri, Türkmenistanyň hormatly ýyl ýaşullary halipalarymyz Kakadurdy Täjimow şeýle de Kakagelli Şarifi hormat bilen sahnamda çağırýar. Halipalar gepleşigimizde hoş gördük. Salamu alaykum. Öz ornuňyza geçip bilersiňiz. Mehriban ýyleşler, hormatly tomaşaçylar, bugün ýaňam tanış etdik. Halipalarymyz Türkmenistanyň halk artistleri, Türkmenistanyň hormatly ýyl ýaşullary Kakadur Täjimow şeýle de Kakagelli Şarif bugün ustat halipa sadanlarymyz bilen biziň gepleşigimizde siz üçin bir ünne terbiýe berse ähäňdäki ajaýyp aýdymlarydan bir halipalarymyzyň dörejiligini bedeýän bir näçe owadan söýüg aýdymlary biziň gepleşigimizde siz üçin ýerine ýetirip bermek üçin gepleşigimizde gatnaşyp oturýarlar. Biz ýene urýarlar Kakagellaga Kakadurdaga gepleşigimizde hoş geldiňiz diýär. Sağ olun. Sağ olun. Tonotyň gadyryny bilýän hormatly prezidentimiz bar. Ullukan jan saglyk, uzak ömür näme alyp barýan Ullukan ägir tuly işlerine şowulluk yaran bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýäs. Bize şular ýaly mümkinçilikler edip beren hormatly arkadağymyza, hormatly ýyl ýaşulymyza
köp sağ olsun aýdýan, boy hormatly arkadaşymyň jany sağ bolsun, başlydyk bolsun, tutýan tutumly işler rewaj alsyn. Köp sağ olun halipalar, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Kahraman arkadaşymyzyň saýasynda türkmen halkymyda ýeňişli günler, ýeňişli ýollar, ýeňişli mendiller ýaran bolsun. Gepleşiň dowamynda da gyzykly söhbet ederiz. Siziň döwürdeşligiňiz biziň meşhur halipa şahyrlarymyzyň sözlerine dören aýdymlardan, Mahmulat amyň sözlerine dören öwüt ünlü teröriz ähäňde ajaýyp aýdymlardan dinleýjilere ýetirer. Şoň üçin Mehriban Ileşer Türkmenova tele ýaýlymyny o wagtlar saýlaşanat gepleşiginde tomaş etmekliňizde dowam edin. Halipalar aýdymlara geçmeden öňürti şu ýerde birje soraw bermek isleýän, soňra gepleşigimizi siziň ýerine ýetirmeňizde bir ajaýyp aýdymlar bilen dowam eder. Ganymyzdaky mertlik duýgularyndan başga haýsy häsiýetler türkmen halkyny hasam beýik görkezýär diýip pikir edýär. Pesperlik, adamkärçilik. Şu ýanky mertlik biziň türkmen halkymyzda mahsus zatda. Şoň düýbünde terbiýe ýatyr. Biziň ata-babalarymyz perzentlerini il ýurduna yarar ýal edip, yarar ýal adam bolup besmek üçin gatybek alad edipdirler. Şoň şeýlem düýbünde biziň ata-babalarymyzyň terbiýesi ýatyr. Şu ata-babalarymyzyň terbiýesinde esasy ünlüýän adam mert bolmak, ağırlı bolmak, namuslu bolmak, lewdiňde durmak häsiýetleri ünläpdirler da. Onu soňam enelenmedem, mamalanmadam näme ýaşlygyndan şagalaryny hüwdi bilen ulardyrna sallançaga salyp hüwdiläp. Ol hüwdem ýöne sany başlar däl şol. Şo taýda şumat kitaplar okusaň hüwdiler, monjugatdylar, sany başlar diýip kän bar da Mehriban arkadaşymyzyň ýol başçylygyny soň kän kitaplar biziň halkymyza hödürlendi da, sowgat edildi da. Çöpleştirip kän matallar, nakallar, hüwdiler, monjugatdylar. Ýa-ni beýleki geçmiş rowayatlardan kitap bolup kän çykdy da. Şonu okusaň şonu hemme zatlar ünlelýär da. Hatda şu hüwdilenlerine de hüwdilen sany başlaň düdüminde gaty kän manylar bar. Soň özüni bilip oran soňam näme şoň düýüp teýkaryna ýanky biziň türkmen halkymyzyň ağırly, namusly, mert bolup geçmeginde biziň ata-babalarymyzyň, ene mamalarymyzyň düýüp terbiýesi ýatyr diýip düşünýän men özüm. Şeýdip ine geçmiş taryhymy seretsek, biziň türkmenlerimiz bir söz berse, bolýar diýen soň şoň ýerinde durýan ekenler da. Köp kitaplarda, kän taryhlarda okýaslar şonu. Sebäp diýsem, türkmen halky hiç söz beren soň sözünden dänen halk däl. Onu başga halklaram taryhyny seretsek bilýän eken. Şonuň üçin türkmen halky baydagyna, watanyna şek getiren halk däller, hiç aşan. Ine şol atlardan hem uğralyp, häzir şu döwrümizde, bagtyar döwrümizde Mehriban arkadaşymyz öz halkyny ajaýyp durmuşa alyp barýar, ýurdumuzy parahat saklap. Şonuň üçin hem Mehriban arkadaşymyza köp sag bolsunlar aýdýas. Şu alyp barýan ägirt uly işlerine, il bähwitli, ýurt bähwitli ullukan işlerine Mehriban arkadaşymyza ullukan üstünlükler we berk jansalyk arzu edýär. Türkmen halky ýören sada bolan, bir sözlü bolan, elmede ama aýdyn sözüniň ýerinde duran millet bolan, şu öz çağalaryna da, agtyklaryna da özleriniň şu uly ile näme ýepleşmeli, kiçi ile näme ýepleşmeli, şu zatlary öz maslahatyny, öz öwüt nesihatlaryny bir şeyler ýaşlykdan taýin yapdyrlar da. Ýaşlykdan bire de eşitilen öwüt nesihatlary biziň enemiz, atamyzdan bize şolar ýaly häsiýetleri aýdypdylar da, şolar biziň gulagymyza garly. Biz hem şonu öz çağalanmada, agtyklanmada, inilenmede şolar ýaly diýip düşündirýärse, men pikirim sağlalyk, bir sözlülük, pesbärlik, türkmen halkymyzda maksusat, şu zatlar bolandy, türkmen halkymyza hasam beýgeldiýär, berýär diýip düşünýär. Köp sag bolun, halifalar. Şu wagt size hödürlän sowalmyda gowy manyly jogaplary berdiňiz. Türkmen halkynyň, türkmenden ýanky adyna agdap geçen agrarlyk, pesbärlik, mertlik, sadalyk ýaly gözel häsiýetler
bizden daşlaşmasın. Onda mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, dinläň, diýinje alyň, lezzet alyň. Siz üçin Türkmenistanyň halk artistleri, halipalar, Türkmenistanyň hormatly ýyly ýaşulary, Kakadur Täjimow, şeýle-de Kakayly Şarif, aýratynykda ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirýärler. Dinläň, diýinje alyň, lezzet alyň. Başım kurban dizana, geceler arzulap yeterdim dana. Bir gammusa dondolum armani, geceler arzulap yeterdim dana. Bir gammusa dondolum armani. Hem cepali, kime cevirlidir, kime vefali. Bize ak yol var aşağıda safali, vefasız oldum doğalım armani. Bize ak yol var aşağıda safali, vefasız oldum doğalım armani. Kuşukun çekmeli merdemlik gerek, senne merdemlikten kalmadır derek. Unutulmaz eken söyünün yürek, ben bir kızıl güllüm sollum armani. Unutulmaz eken söyünün yürek, ben bir kızıl güllüm sollum armani. Armano, armani, ben bir kızıl güllüm sollum armani. Köy utarın ölüm yolum armani, armano. Yine yüreği mani bilmez şalan ağlap yatanlar Hüdü bilildindir yine yüreği Hüdü bilildindir yine yüreği Uğunup boyunu götürür seni Hak gerçeğin arzulamar tanar kirgünü Kalbana da vatana halka tüyvini Hak nekri gilensindir yine yüreği Nekri bilinsindir yine yüreği Vatanın şofranına şofran koşmalım Hayy bekliğinin için öreşenmeden
oğulun ha dünya yangindir yine yüreği yine yüreği dünya yangindir yine yüreği yine kuvat kaparı kıyığın oğulun ha dünya yangindir yine yüreği yine yüreği dünya yangindir yine yüreği dünya yangindir yine yüreği Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, owalar taýlaşan gepleşigimizi halipalarymyz bilen dowam edýäs. Kakydurdagy, kakyrlagy, ýanky ýerine ýetirip beren owadan aýdymdan üçin dörjülük toprumyň adyndan, dinleýijilerin adyndan size sag bolsun aýdýar. Gepleşigiň dowamynda ýene de bir näçe bir owadan ajaýyp terbiýeçilige haňyňky ajaýyp aýdymlar dinleýijilere ýetirer. Oňa üçin gepleşigimizi bir söhbetleşip arkaly dowam edelim. Gepleşigimizde beriljek soralar elbetde ikiňizde de degişli. Biz bilýäs siz sunwatyň hupbatly ýollaryny geçip oňa ömrüňizi bagş eden insanlar. Indi näil pikir edýäňiz? Sunwat ömrüňi bagş edeniňe degýärmi? Ya başga kesip pär tapsaň oňa uğurgu bermelimi näil pikir edýäňiz? Eger sen sunwat adamsy bolsaň, sunwaty ömrüňi bagş edeniňe degýär. Sunwatdan daşdaky